Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Bugün 2017-nji ýylyň 20-nji apreli hepdeniň pensiýa güni. Habarlar günleri programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Ol günüň sagadyň täzeliklerini dinleýär. Olar bilen sizmen ýogsun anny urwan tanış edýär. Kazakstanyň Demirgazy regionlaryna gelen agyr sel ýüzlerçe binany ýykdy. Müňlerçe adamyň ýaşaýan ýerlerinden evakuasiýa edilmegini hemde döwletiň tebigi hadisa ýeterlik taýýarlyk görmezlikde aýyplanmagyna sebäp boldy. Ýaşaýjylar bu syllan waglykda adynyň 6 adamyň ölendigini aýdýarlar, emma häkimetler pidalaryň bolanyny inkar edýärler. Demirgazy Kazakystan sewtiniň häkimetleri 20 aprelde esas suw howdanyny naky suw derejesiniň aňyr baş derejeden 3 metr çemesi ýokary geçendigini aýtdylar. İçeri işler ministri Kalmukhanbet Kasimow 19 aprelde Akmola, Pawlodar, Kostanay, Demirgazy Kazakystan, Günnogor Kazakystan, Garaganly we Aktobe sebitlerini 2000 çemesi binanyň ýumurlandygyny aýtdy. Abşanyň döwlet sekretary Rex Tillerson 19 aprelde 2015-nji ýyllaky ýadra alaşygyny berk tanqytlap onuň Iranyň ýakyn Günnogorda dowam edýän howsalaly provokasiýalaryna galtaşmaýanlygyny aýtdy. Tillerson Trump administrasiýasynyň 90 günlük synyny diňe Iranyň bu alaşygyň düzgünlerini berza edip etmeýändigini näl. Eýsem Tehranyň sebitde Abşa bähwitlerini gowşatma ugruna alyp barýan işlerini hem seljerjekdigini aýtdy. Bu alaşyk Irany ýadra ýaragyny edinmekden saklamak maksadyny amala aşyrmaýar diýip Tillerson metduat ýönegiň aýtdy. Bu diňe olaryň ýadra ýaragyly döwleti öwrülmegini gijikdirýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Iran gaýta-gaýta ýadra ýaragyny edinmekçi bolmaýanlygyny aýdýar, emma Tillerson Iranyň ýadra ýaraglaryny edinmek tagallarlar dünýä parahatçylygyna we durnuklugyna howp bolup durýar diýdi. Ortiýet Bemganyň howpsuzlyk keňeşiniň Demirgazy Koreýanyň soňky raketa synaglaryny ýazgarýan beýanatynyň öňüni baglady. Ýogsam bolmanyna Hytaý Birleşen Ştatlar tarapyndan taslanan berk sözli beýanaty gollatdy diýip diplomatlar aýtdylar. 19 aprelde teklip edilen beýanat Demirgazy Koreýanyň mundan öýlek ýadra ýaraglaryny synamazlygyny talap etmeli. Ortiýet mundan öňkü beýanatyň içine çözgüde dialog arkaly gelmeliýän sözüň goşulmagyny isletdi diýip diplomatlar aýtdylar. Geçen aý geňeş Demirgazy Koreýanyň atan 3 raketasyny berk ýalgarmakda birleşdi we Pxenyanyň barha beterleşýän durnuksuzlaşdyrjy kılygyndan çynlakay alada bildirdi. Ortiýetiň federal howpsuzlyk gullugynyň başlygy häkimetler 3 aprelde Sankt-Peterburg metrosunda bolan we 15 adam öldüren hüjumy kimiň uýranlygyny anyklatdy ýer. FSB-niň başlygy Aleksandr Bortnikov guman edilýäniň adyny badawat aýtmady diýip Rus habar guruluklary ýazýar. Häkimetler 50 çemesi adam yaralan kassediş hüjümüniň 22 ýaşyndaky etnik özbek Kırgızstanyna doglan Rus raýaty Akbarjan Jalilow tarapyndan amala aşyrylandygyny aýtdylar. 2013-nji ýyldan bäri ortiýetde bolan iň ganly hüjümüň jogapkärçiligini hiç bir topar öýsün almady. Bu hüjüm bilen bagly 10 adam guman edilip saklandy. Olaryň hemmesi öňkü Sowet Soýuzynyň Merkezi Aziýa respublikalaryndan gelip çykan adamlar. Bularyň arasynda Abror Azimow hem ýerler. Derňewçiler onuň dogany Akram bilen partlamany gurnanlygyny ananýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmenistanyň meclisinde Ýewropa Birleşigine girýän ýurtlaryň Aşgabatda iş saparyna gelen deputatlar bilen duguşyk boldy. Türkmen mediýasy Ýewropaly deputatlaryň delegasiýasyna Ýewropa parlamentiniň wise başlygy Richard Charneskiň ýolbaşçylyk edýändigini habar berýär. Neşriň maglumatyna görä duguşykda gender siýasaty mümkinçiligi çäkli adamlaryň gorawy goýunça bilelikde hereket etmek meselelerini aýratyn üns berildi. Mundan başga mehmanlar Türkmenistanyň ýokary kanun çykarjy edarasynyň esasy ýerine işleri we wezipeleri bilen tanıştyryldy diýip habarda edilýär. Şu aralykda daşary ýurtlarda neşir edilýän habar saýtlary, hususan Türkmenistanyň Kronikasy neşri, türkmen lukmanlarynyň maýyplygy resmileşdirmekden ýüze gurýanlygyny, mümkinçiligi çäkli adamlara mut berilmeli, gymmatbaha dermanlaryň çäklendirilýändigini habar berdi. Emma resmi Aşgabat bu habarlara reaksiýa bildirmeýär. 29 aprelde Aşgabatda ahal tekatlarynyň göderiligi boýunça halkara bäsleşik geçiriler. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bu arada karara gol çekdi diýip döwlet eýçiliginiň näkimediýe habar berýär. Karara laýyklykda türkmen ödeginiň 30 aprelde bellenilýän bayramçylygynyň 2017-nji ýylyň iň owadan aty seçiler. Döwlet eýçiliginiň näkimediýe ýurtda Prezident Berdimuhammedowyň başlangyçlary esasynda türkmen atçylyk medeniýetiniň täze bir derejä galdyrylanyny ýetir. Emma synçylaryň käbiri soňky ýyllarda türkmen atlarynyň metisleşdirilmeginiň güýçlenenligini öňe sürýär. Siz habarlar dinlediňiz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimizi başlaýarys. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň ady haritlarynyň bahalarynyň barha ýokurlanýanlygy baradaky maglumatlaryň fonunda käbir habar serişdeleri göýek we bakçy önümleriniň narhlarynyň şalt tepkinleri bilen pese gaçýanyny öňe sürýärler. SNG Today neşri soňky 10 günüň dowamyny Türkmenistanyň bazarlarynyň naky aglawy göýek önüm haritlarynyň bahalarynyň tas ikesi çemesi peselendigini nygtap anyk kimdigi anyklaşdyrylmadyk marketologlaryň hem bu gurdaky özgörüşlügi üns çekýändigini aýdýar. Muňa misal hökmünde SNG Today apreliň başynda 1 kilogram hyýaryň 5-6 manatdan satylandygyny, häzir bolsa onuň bahasynyň 2,5-3 manata çenli peselendigini aýdýar. Bundan başga 5-7 manata bahalanan pomidorlaryň narhlarynyň 30% çemesi peselendigine ünsü çekilip, şeýle dinamikanyň tas galan ähli haritlarda hem duýulýandygy bellenilýär. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary ýokurdaky maglumatlarda hem bellenilýär ýaly bazar haritlarynyň öňünde uzalkylara garanyňda has arzan bahany görkezýän ýazynyň durunlygyny tasdiklap, ýöne iş ýüzünde haritlaryň öňküsünden has gymmat satylýanlygyny aýdýarlar. Söwdegärleriň gurrun bermegine görä häzir bazar administrasiýasy haritlaryň belli keskitli narhdan satylmalydygy boýunça ýürüýte görkezme berýär. Pomidorun 5-6 manatdan satılmalygyny aýtsalar da 11-12 manatdan satmasak biz çykdyjymyzy ödemeýäris. 2,5-3 manatdan satylmaly diýilýän hyýar hem 6,5-7 manatdan berde berip bilmeýäris. Bularyň barysy diňe göz üçin edilýär diýip Aşgabatyň paýtaxt il içinde Mir bazar diýilip atlandyrylýan bazaryň bir satyjysy aýdýar. Ol bazar administrasiýasynyň işgärleriniň ýygy-ýygydan aýlanyp narhlara gödөгçülük edýändigini, haritlaryň has gymmat satylan halatyny bolsa, jerime salýandygyny aýdýar. İlkinji gezek tutsalar 300 manat jerime salýarlar. İkinji gezekde bazar bilen baglaşan şertnamaň bozup ýerini alýarlar. Emma adatçy baharlagy gelenler jerime ýazmalyk üçin satylýan haritlaryň ençime kilogramyny mut bermegi sorap alýarlar diýip atlandyrylmalygyny soran söwdegär gurrun berdi. Yer gelenini bellesek, Aşgabatyň bazarlarynyň administrasiýasynyň ýokurdaky maglumatlar dogrusyny hiç ýyly kommentariýa almak başartmady. Bu aralykda geçen hepdede Russiýanyň Liberal Demokratik Partiýasynyň lideriniň Türkmenbaşa eden saparynyň dowamyny da şäheriň bazarlarynyň haritlaryň bahalarynyň hem telimesi aşak gaçyrylandygyna üns çekildi. Türkmenistanyň alternativ habarlary neşriniň berýän maglumatyna görä, Vladimir Zhirinovskiýiň gelen döwründe ozal 5-12 manat aralygyna satylan kartoşka we alma 1-3 manata çenli aşak düşürilipdir. Gepin gerçine görä ýatlasak, Azatlyk radiosy Türkmenistanyň ady haritlarynyň bahalarynyň gymmatlaýanlygy, olaryň käbiriniň söwda tekçilerinden asla ýitirim bolýanlygy dogrusyny dowamly maglumatlar berip gelýär. Energiýa ekspertleri aglawa energiýa serişdeleriniň eksportyna bil baglayan Türkmenistanyň gazyň bahalarynyň aşak gaçmagy netijesinde agyr ykdysady ýagdaý başdan geçirýändigini nygtaýarlar. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlygy maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündəligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkiýedäki wizesiz migrantlaryň problemalary çözülmäge başlandy. Alaýtada köne Türkmen pasportyna eýe bolan käbir migrantlar üçin Türkiýede insanperwerlik esasda wagtlaýynça 1 ýyl möhletli ýaşaýyş ruhsaty berilmäge başlandy. Ýatlap geçsek Azatlyk radiosu Türkiýede Türkmenistanyny ejemi menden aýyrmaň atly kampaniýa alyp barýan 8 ýaş
ýaşyndaky gyzjagaz Rüýanyň ejesi türkmen migrant Arzuň ykbalyny halk köpçüligine ýetirip 25 fevralda göz astyna alynandan soňky başdan geçiren deportasiýa prosesini metbuatyň gün tertibine getiripdi. Azatlyk radiosynyň ýa-da türk metbuatam 8 ýaşyndaky gyzjagaz Rüýanyň ykbalyna ünsü güýçlendirdi. Şeýlelikde polis barlygyna Istanbulda wizasyzlygy sebäpli göz astyna alınıp, soň 10 martda şertli ýagdaýda göýberilen Arzuwam bir näçe gün mundan owul Türkiýede wagtlança ýaşaýyş ruhsatyny aldy. Türkmenistany Arzu Azatlyk radiosu bilen öz duýgularyny şeýle paýlaşýar. Taze oldu öyle. Bir näçe gün mundan owul wagtlança ýaşaýyş ruhsaty aldym. Şu wagt gyzym Rüýa bilen bile diýen otyr 25 fevralda göz astyna alınıp goýberilençe bizim ykmalymyz bilen gyzyklanan owal başda Azatlyk radiosuna we Türk mediasyna şu pursatdan peýda alınıp sağ olsun aýdasym gelýär. Arzu Azatlyk radiosuna beren interwýusynyň dowamynda öz gyzy Rüýanyň jemgyýetçilik guramalarynyň gollawuny başladan ejemi menden aýyrmaň atly golýonama kampaniýasynyň şeýle-de Azatlyk radiosynyň habaryndan soň herekete geçen Türk mediasynyň özüniň azatlyga çykarylmagyna we ýaşaýyş ruhsaty almagyna uly täsir edenligini ýytýar. Arzu 8 ýaşyndaky gyzyna hosarlyk ýytýaryny Türk gazetiniň hut özüne berenligi we çagatyna eýe çykjak başga hostarynyň ýokdugy sebäpli Maşgala kanuny esasynda Türk hökümetinden raýatlyk almak üçin hukuk tagallasyny başladanlygyny aýdýar. Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan Türkiýedäki daşary urtly migrantlara hukuk geňeşdarlygy hyzmatyny berýän Türk Permit firmasynyň ýolbaşçysy Murat Erşahin bolsa, Türkiýedäki türkmen migrantlar hakda şeýle maglumat berýär. Şu anda Türkiye'de 30.000 Türkmenistan vatandaşı yasal olarak ikamet etmekte. 200.000 civarında da böyle eski pasaportlu ya da yasal olmayan durumda olan Türkmenistan vatandaşı olduğunu görüyoruz. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň alan maglumatymyza görä 2016 we 2017 ýylda ýaşaýyş ruhsatyny alan türkmen raýatlaryň umumy sany 25.000 adam. Ýene 5.000 türkmen migranty iş ruhsatyny alypdyr. Bulardan başga 1000 golaý türkmenistanyň Türkiýede Birleşen Milletler Guramasyna bosgunlygy ýüz tutupdyr. Diýmek häzirki wagtda Türkiýede kanuny ýagdaýda hasaba alynan türkmenistan raýatlarynyň sany 30.000 töwereginde. 2012-nji ýyldan bäri Türkiýedäki köne pasportly türkmen migrantlar bilen baglanşykly geçiren barlyklarymyzyň netijesine görä Türkiýede takmynan 200.000 golaý köne pasportly we wizasyz ýagdaýda türkmen migrantlarynyň bardygyny çak edýär. Murat Erşahiniň nöwtamagyna görä başladylan tagallalar ilkinji nowatda Türkiýedäki maşgalaly hem çagaly türkmenistany migrantlaryň problemalaryny çözmäge kömek eder we galy bersede türkmen migrantlaryň beýleki problemalarynyň çözülmegine de kanuny esas döredir. Gepin gerdişine görä aýtmaly bolsa, Türkiýe türkmenistany migrantlaryň esasy agdykly edýän ýurtlarynyň başyny çekýär. Bu ýurtdaky türkmen migrantlaryň aglawa köpçüligini köne pasportly raýatlar emele getirýär. Türkiýedäki türkmen migrantlar öz maşgalasyny ýa-da işini taşlap, täze pasport almaga Türkmenistana gitmekden saklanýany üçin dürli kanuny problemalara duçar bolýanlygyny aýdýarlar. Yer gelenine bellep geçsek, Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçihanasyndan türkmen migrantlar barasynda haýsam bolsa bir kommentariýa almak Azatlyk radiosyna başartmaýar. Türkmenistanyň konsullugyna migrant meseleleri barasynda kömek sorap ýüz tutýan raýatlar bolsa, türkmen ilçihanasynyň Türkiýede türkmen migrantlaryň bardygyny kabul etmeýändigini we gaýtam olara ýöne gezmäge gelen turist bolaýmasa diýip jogap berýändigini aýdýarlar. Şol wagtyň özünde Türkmenistanyň döwlet eýeçiligindäki resmi metbuatynda türkmen migrantlar barasynda hiç hili söz açylmaýar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men ýogşan Nurwan. Çarşenbe günü gadak okuwçylary Astana 2 günlük sapara gelen Türkmen prezidentiniň bir wada 3 kitabyny öz dillerini okumak mümkinçiligine eýe boldular. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy Gazagstanly okuwçylary Türkmen lideriniň ahalteke bedew biziň buýsanjymyz we şöhratymyz, ganatly bedewler hemde gadam batly we dewatly kitaplarynyň hödürlenenligini habar berýär. Gazagstanyň Milli Muzeýinde awtoryň gatnaşmagyna Gurban Ulberdi Muhammedowyň gazak diline terjime edilen kitaplarynyň tanışdyrylyş dabarasynda Gazagstanyň medeniýet we alim ulgamynyň wekilleri, muzeý işgärleri, ýazgylar, jurnalistler, jemgyýetçilik işgärleri gatnaşdylar. Kazin Forum halkara
habar gullugynyň maglumatyna görä türkmen lideriniň kitaplary gadak diline Qazaqstanyň Milli Olimpiya Komitetiniň prezidenti Timur Kulibayewiň inisiatiwasy esasynda terjime edildi. Azatlyk radiosynyň Qazaq gullugynyň işgärleri Kulibayewiň Qazaq prezidenti Nursultan Nazarbayewiň giýewçiligini aýdýarlar. Prezident Berdimuhammedow özüniň Qazaq diline çykan kitaplarynyň ilkinji nuskalaryny ýadygarlyk ýazgysyny ýazyp Qazaq kardeşi Nazarbayewa niýetletdi diýip habarda edilýär. Berdimuhammedowyň bu kitaplary Ozal Aşgabatda Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugy tarapyndan türkmen we rus dillerinde çap edilipdi. Emma olaryň näçe nuskalykda çykarylanyny aýdylmandy. Qazaq mediýasy Türkmen prezidentiniň kitaplarynyň hersiniň 1000 nuskalykda çap edilip ýurdun regionlaryna kitapxana fondlaryna, şeýle-de okuw jaýlaryna berilejekdigini habar berýär. Berdimuhammedow öz çykyşynda Türkmenistanyň bekişdi we döwlerin halk tarapyndan nenen uly mähir bilen guruşalyp alnanyny gurrun berip, Qazaqstanlylary aprel aýynyň aýagyna türkmen atynyň döwlet derejesinde berilenýän bayramçylygyna gatnaşmaga çagyrdy. Şeýle-de Türkmen prezidenti Kazinformyň maglumatyna görä, türkmen ýaşlarynyň uly toparynyň Qazaqstanyň ýokary okuw jaýlaryna bilim alýanlygyny aýdyp, Qazaq studentlerini hem Türkmenistanyna bilim almaga çagyrdy. Prezident Berdimuhammedowyň Qazaqça çykan kitaplarynyň soňky we 2017-nji ýylda ilkinji ýazan kitaby Mertler watany beýgel diýär, şu ýylyň fevralynda okuwçylara goguşupdy. Prezident bu kitabynyň ilkinji nuskalaryny ýurdun güýç guruluklarynyň wekillerine sowgat beripdi. Geçen ýyl Berdimuhammedow 7 san täze kitap ýazdy we olar esasan 3 dilde, türkmen, rus we ingliz dillerinde okuwçylara hödürlendi. Türkmen medeniýeti ýazdy prezidentiň eserleriniň okuwçylar jemgyýetçilik tarapyndan uly gyzyklanma bilen garşylanýanlygyny, resmiýlerin olar maňlaya sylyp kabul edýänligini habar berýär. Umuman alnanyna Gurbanuly Berdimuhammedow 2006-njy ýylyň aýagynda Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazow ýoğulundan soň häkimiýet başyna gelip 40 çemesi kitabyň awtory boldy. Bellemeli ýer öňkü prezident Niýazow hem kitap ýazardy we şaşahyr diýip tariflenardy. Onun ruhnamasy 40 çemesi dile terjime edilip, mukaddes diýilen eseriň bir nuskasy kosmosa hem iýerilipdi. Niýazow bu kitaby 3 gezek okanyň gün jennete düşýekdigini aýdypdy. Emma indi türkmen okuwçylarynyň öňkü prezidentiň eserlerinden soňuşýanlygy, onuň kitaplarynyň ornuny Berdimuhammedowyň eserleriniň barhak kän eýleýänligi aýdylýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepler Azatlyk radiosy eferde siz bilen men Sultan Atçylywa. Aşgabat şäheriniň Parahat 4 kiçe tarapçynyň ýaşaýjylarynyň ispelet sowadyjylary häkimlikler tarapyndan indi ikinji ýerde goparylyp aýrylýar. Parahat 4 kiçe tarapçynyň ýaşaýjysy 50 ýaşly öý hojalykçy Tuwak Daýdanyň aýtmanyna görä, bir ýyl mundan ozal ýubileýa köçeniň orunda eli taatlandyrylýan ýaşaýyş jaýlarynyň açylış dabaratyna prezident Berdimuhammedowyň gatnaşmagy bilen bagly 10 ýyl awadançylyk köçeniň orundaky köp gatly jaýlaryň ählisinden ispelet sowadyjylar goparylyp aýrylypdyr. Ýaşaýjylaryň öýde bardygyna ýokdugyna teretmeden kran maşinalaryň kömegi bilen häkimliň işgärleri tarapyndan sowadyjylar goparylyp aýrylýar. Käbir ýaşaýjylar işden gelenlerinden soňra öz sowadyjylaryny gözläp tapyp almaly bolýarlar. Bu geçen ýylym şu ýylym şeýle boldy. Öýde bar bolsaň enjamy ýygnap alyp bilýärdiň. Ýöne bu işler ýaşaýjylaryň işde wagty ýerine ýetirilýär we ýeti öýde bolmadyk enjamlara reper ýetirilýän halatlary hem kän bolýar diýip Tuwak Daýda sözüne goşýar. Häzirki wagtda ispelet sowadyjylaryň aýrylmagyny 10 ýyl awadançylyk köçeti bilen Andalip köçetiniň çatyryndaky yer asty geçilýäniň gurulyp gutarmagy bilen onuň açylış dabaratyna taýýarlygyň çäginde häkimliň işgärleriniň açylış dabaratyna prezidentiň gatnaşmagyna garaşylýandygy bilen düşündirýändiklerini aýdyp, bu açylışlardan, çärelerden bizar bolan ýaşaýjylar prezidentiň hem beýleki ýokary wezipeli işgärleriň hem hatda sowadyjy bolmadyk ulaglara hem bilmeýändiklerini, ýaraw
ýagsyz garrasy, ýaş çağda bolan ýaşaýjylar barada bolsa olaryň asla alat etmeýändiklerini ýaşaýjylar nygtýarlar. Geçen ýyl Ispelit sowadyjylar aýrarlarynda häkimlikler olary jaýlaryň daşky görkünü bozmaz ýaly bir hatara goýup berjekdiklerine wada beripdiler. Emma Ispelit sowadyjylar aýrlanan soňra olary gaýtadan goýup bermek barada berilen wada ýatdan çykypdy. Tomysyň jogabyna çydam edip bilmedik ýaşaýjylar ýene-de öz Ispelit sowadyjylaryny gurnapdylar. Ispelit sowadyjylar aýyrmak, onu täzeden goýmak bu elbetde ýaşaýjylary uly çykdaýjylara goýýar diýip bu etrawyň ýene bir ýaşaýjy Kakawa hem söhbetdeşlige goşulýar. Uzal günülerany zordan aýlayan ýaşaýjylara bu çykdaýjylar juda artyk maçolýar. Ispelitler goýmasaňam hiç bir şerti bolmadyk bu jaýlarda Tomysyň jogdasynda dem almagy howa ýetenok diýip Ispelit sowadyjylar aýyrmak üçin, soňra onu gaýtadan goýmak üçin 200-300 manat çykdaýjy bolýandygyny Kakawa aýdýar. Şol bir wagtda indi 3-4 günler bu köçäniň açylyş dabarasyna taýýarlygyň çäginde ýol gyralarynda awtologlaryň goýulmadygy, 10 ýyl watançylyk köçesi bilen baglanyşan köçeleriň ugrunda awtolog atnawlarynyň bolmadygy üçin ýol gözçilik gullagynyň işgärleri uzaklygyny, set gataldyjy enjamlaryny ulanyp ýaşaýjylaryň rahatlaryny bozýandygyny hem ýaşaýjylar nygtýarlar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar günneligimizi Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Soňky wagtlarda Türkmen paýtagtyna ýene-de häkimetleriň taksistleriň hereketini işini çäklendirýänligi hakynda habarlar gelip goýýar. Amanmurat eýsem bu habarlaryň jany barmy? Taksisler häzirki günde nähil çäklendirmelere sebäp bar edilýär? Bir hakyky habar, soňky aýlarda hususiyetlikdäki taksilerin işleme günlerinde kynlaşýar. Olar bilen hususiyetlikdäki taksilerden patent talap edilýär. Ýöne patent ýekabara adamlara berilmeýär. Olardan huzurluk cemiyeti diýilen birleşik döwletler talap edýärler. Ol adamdan 10 tane awtolog bolmaly, şol huzurluk cemiyetine girýärler. Patentler hem halk guruluğu tarapından hem de köçe ýol hereketine gözlemçilik edýän polisiýa işgärleri tarapından iýerlenýär. Olar ilkinji derejede düşdi. Patentli bolsa onu ýurtdaky ortaça aýlygyň 50% 300 manat jerime salynýar. Soňky gerekler jerimäniň mukdary ýa-da bolmasa onun sürüjülük hukugyny kesmäge çelip baryp getýärler. Amanmurat bağışla sözüňi öýlen eýsem, taksiçiler näme üçin birleşip dogrudan şo diýilen talaby ýerine ýetirip patent alyp bilmeýärler. Bu ýerde näme kynçylyk bar? Bu ýerde kynçylyk şol hususy awtologyny takdir edip kullanýanlar olur. Diňe bir şol awtology özleriniň gunamasyndan ana adamlar der, olaryň käbiri belli bir derejede döwlet işinde de işleýärler. Meselem suçu bolup, bawan bolup, ondan olur şol alýan aklary gunamasyn dorundurmaga ýetmeýärligi üçin işten boş wagtlary hususy awtolog bilen garanti edýärler. Amanmurat eýsem adam öz hususy maşynyny öz başyna patent töläp işlese ýola çykatnasa bu Türkmen kanunçylygyna ters gelýärmi? Kanunçylykda şeýle zat ýok. Oňa ters kanunçylyga ters gelýän ýagda ýokdy. Bir ýöne bizde islenip kabul edilen kanuny birden koşmasalar girdilýär. Bir ýylda 5-6 ýa-da koşmasa girdilýän kanunlarym bar. Onlaryň kanunlaryň düýp ödeninden ene dereginden köpek garanokdy. Ine şo girdilýän düýdüşler, koşmasalar, düzgünnameler bilen kanuny işletsek bolýarlar. Amanmurat başga bir habara görä şo könürek maşinli taksicilerin has kıyınçılığı duçar bolýany, olaryň hasken ýanylýanlygy ýa çäklendirilýänligi hakynda da habarlar bar. Bu dogry mu? Bu habaram hakykatyn hutdy. Olar bilen Türkmenistanyň soňky 2 ýylda uruly sagdan çepe getirilen awtologlary teknik gözlemçilikden geçirmeýärler.
şeyle avtologları, yani uruğulu sağdan sepetirilen avtologları sürmek kadagan, onu kimdir birine satmamadan, dine onu söküp ihtiyaçlık şay hükmünü satmaya ruhsat berýärler. Yine oraya böyle doğrudan palitlerin su köre maşinleri düşün aydalı Jiguli markalı avtologu sürüp gelýän adın köçe yol hareketinin hiç illi düzgünlüğü bolmasa da köçede duran palitli işgäri onu saklap ırfaraya olum köre maşin karar bir kemin tapıp şoňa jerime salýarlar, jerime salmasalaryn berdi özara alaşylýar diýilýär. Yani ara tölenýär. Şunlar bir giden ýagdaýlar bar. Hormatly dinleyijiler, yerli Finça Manmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. 19 aprelda Birleşen Ştatlaryň Döwlet Sekretary Rex Tillerson 2015-nji ýylda Iran bilen gelinen ýadro ulalaşygyny berk tanqidlap, bu olaryň ýadro dowleti bolmak maksadyny diňe gijikdirýär. Onda Iranyň orta günnägorda alyp barýan provokasiýalary hakda gurrun edilen okdydy. Tillerson gelešik barada Trump'ın administrasiýasy tarapyndan 18 aprelda ýola goýulan 90 günlük barlygda Iranyň diňe ulalaşygy ýerine ýetirip del, eýsem Tehranyň regiondaky hereketleriniň Birleşen Ştatlaryň behbetlerine ziyan ýetirip-ýetirmeýändigini hem karalar diýdi. Amerikanyň döwlet sekretary metbuat ýygynyna alalaşyk Irany ýadrosuz döwlet etmekde şawsuzlygy açrady. Ol onuň ýadroly döwlet bolmak maksadyny diňe ýyzy sürýärdi. Iran özüniň atom ýaragyny döretmek maksadynyň ýokdugyny ewran aýtsa da, Tillerson ýadro ambisiýalary dünýäniň parahatçylygyna we hawpsuzlygyna wehim salýar diýdi. Ol soňra hem kontrollukdan çykan Iranyň demir gazy Koreýanyň tutan ýoluny ýerlap, dünýäni öýde bilen alyp gitmek potensiýaly bar diýip sözüniň üstüne goşdy. Iran bilen dünýäniň güýçli döwletleri şo sany Birleşen Ştatlar arasynda gelinen alalaşyk giýizilen ykdysady sanksiýalary ýeňledip, Iranyň ýadro işçiligine çäklendirmek ýerdi. Tillerson bu ýadro ambisiýaly bir döwleti gysa wagtlaryň satyn alyp problemanyň çözgüdüni geljeki nesillere galdyrmak diýer. Onuň bildirmegine görä Trump'ın administrasiýasy şu we beýleki aladalary nazara almak bilen alalaşygy täzeden gözden geçirýär. Birleşen Ştatlaryň 19 aprelda Saudi Arabistanyna sapar eden gorunmak sekretary Jim Mattis'te Tehrany berk tanqidasına aldy. Regiona nirede tolgunma bar bolsa şol ýerde Iran da bar. Şol sebäpden häzirki wagtda regiondaky ähli milletler Irany we onuň döretmegi mümkin weýrançylyklary we durnuksullygy çäklendirmäge sinirşýärler diýip Mattis aýtdy. Iran bilen baglaşylan gelešigiň çäklidigini ulalaşygyň tarapyn çalýanlar da boyun alýarlar. Ulalaşykda giýizilen esasy çäklendirme urany baýlaşdyrmak babatda. Sebäbi onuň atom bombasy üçin ulanmagy mümkin. Ýöne bu çäklendirme diňe 10 ýyllyk. Şondan soňra tamamlanýar. Ulalaşyga özüniň gazanan uly üstünlükleriniň biri diýip garaýan öňkü Amerikan prezidenti Barack Obama onuň Iranyň Siriýadaky we Yemendäki regional uluşlarda oýnaýan rolunyň ýa onuň balistik raketalary öndürmek boýunça alyp barýan işleriniň hasaba alınmaýandygyny boyun alýar. Obama alalaşygyň Iranyň ýadroly döwlet bolmagynyň öňüne almak üçin dar şäkde gysagly düzülendigini aýdýar. Trump administrasiýasynyň soňky tanqidleri barada Iran tarapyndan entek berilen beýanat ýok. Ýöne Iranyň ýokary lideri Ayatullah Khamenei Birleşen Ştatlar ýadro ulalaşygyny bolsa Tehran öýçeler diýip duýduruş berdi. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligimiziň şu sanyny geçirip gotarýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.